Selam mehribanlarım. Emmeňize erteňiz haýyrly bolsun. Habib Liwap welaýatyna geldik. Men dogrusy bu welaýata ilkinji gezek toýa gelýän. Ben hiç gelip görmändim. Şeýle arasy, şeýle priýatny welaýat ekeni gathaladym. Esip bolsa akşam toýum şolar ýaly gowalar diýen umytda. Bugün owadan ýaşlaryň toýuny sowmana geldim. Men istoriýanyň daşlaşmaň bollugyny size istoriýa paýlaşyp durarym. Para. Yine bastı. Ömkün ayıktın mı? Bize bir bol ya diye bu da. Doğru. Ağabeyler geliyor bize bir. Faklan yani. Bize bir bol ya diye mi ki gelali? Görülle. Bol ya men fagama. Fagama. Bare menim dip. Bol ya yani mena size bol ya diye. Ana nay. Tüy sürümden bol ya diye. Kiň lan bol ya. Bol parıza sağın. Bu para açan köne dostum bilen bu mara var ya toyu inşallah. Böyle şortla yine de faydası böyle çıkıyor. Evet komentar yazýanda size garaşýandy. Oho. Bolanok diýen gutarda. Ýag ýaly. Näme üçinkä eliňde gydadyň gadry ýok. Sebäbi şol adama gyzyk gyllar şolar. Hiç ýyl gyzyk gyllar. Şo özüňe zady gyzyk gyl. Zal üçin ol maşyna, oň maşyna gyzyk gyl. Özüniňki näme däl onuň şo zatlardan adam galýara. Onun özünün kadrını bilýär. Gülüň biten ýerine kadry ýokda. Sebäbi özüňdäki zatlary görüp görsiň-de onuň şoňa öwrenşýän. Onuň o seň üçin bir gadry bolýar. Onuň näme gowyny gördi. Pikret diýelim. Gowyny gördi. Ýagşyny gördi. Pikret ýaman. Ýaman gördi. Şükret diýilýär da. Onuň şu özüňde barka bilen ýok şoň gadryny. Käwat ýöne TikTokda Türkan görýän özüňden pis ýaşaýşy adamlar görýän bolýan, onuň özüňe şükür edýän. Sebäbi Allah Taala ol adama sine uğratjada, garyplygam, baýlygam sinege de uğratja. Onuň Allah Taala bir göterjek adamy, onuň baýlygam berýär, abraýym berýär, rızkalam berýär. Onuň näme göterip bilmeseler hem Allah Taala ýyna alaýada, üç gezek sinejek diýýär. Tuvalet var. Ne mi oluyor? Bana toyut var ya. Gruplam şu. İncin kattı uzatıyor diye. Ömrü uzak bana. Sağ olun. Barakallah. Barakallah. Barakallah diyeyim ben sana. Gruplam adı. Gruplam adı. Humpam. Yok ham humptı. Ay aç köşeye de. Yöne bir de toyu 6 ay 18 ulaşmak gerekiyor. Toyu olmuş, kalacak açımı, biz uzak in kafene dosyası.